Çemen ýaňa şu ýerde aýtdyň-a, bizler bizlerden utulyp başladylar diýip. Ine meniň oglumy içeri atdylar, meniň gözümi gorkuzjak boldular, başaryp bilmediler. Häzir ine oglum kesel, poçkasy agyryp otyr. Men şu ýerden her aý pul ugradyp otyryn. Her aý liçeniýasyny almak üçin wzýatka berýän şu içerde oturanlar, açgözler bar ýa, şulara wzýatka berýän, oglum ýaşasyn diýip. Häzirlikçe şunuň ýaly edip durun. Ýöne ine men saňa SMS-lerini ugratdym oglumyň. Hemme dokazatelstwolar bar. Gijeleri aşagyma siýip çykýan diýýär. Poçkasyny saklap bilen ýok, böwrekleri agyrýar, poçkalary. Ýöne häzir ine şunuň ýaly edip hem meni her zada gözümi gorkuzjak bolýarlar. Men ýene-de gorkam ýok. Gorkmaýan men bu adamlardan. Ýaňa sen aýtdyň, ine bizler utduk dediň, sen sizler utduk dediň. Ine şu Merdan Muhammedow ildeşimizem alyp gidip gaçyryp, bizler ýene-de gözümizi gorkuzmaga başla gorkuzjak boldular, ýöne başaryp bilmediler. Merdan Muhammedow alyp gidenleri gaçyrandan soň men ekrana köpräk çykyp başladym. Onuň ýoklugyny bildirmemezlik üçin men köpräk çykyp başladym. Ondan soň oçur maňa geldi. Häzir indi meniň yzyma düşüp ýörler. On beşinji sentýabrda men 6 aýlyk kimligimi uzaltdym. Ýöne maňa ine men kagyzym göç idaresinden aldym. Dokumentim. Şu ýerde ine 29-njy awgustda maňa karar alyndan adwokatymy ugratdym. Näme bu dedim. Men 20-nji 2025-nji ýylyň ýanwarynda maňa SMS geldi iş bankasyndan. Seniň kimligiň doldy diýip. Soň men adwokat wekalet doweris beren adwokatym bardy, şoňam aýtdym, gidip gör näme bolýar dedim. Meniň al wagtym bar dedim. Näme üçin dämde 6 aýlyk aldym. 15-nji sentýabrda alan bolsam, hany wagtym bar dedim. Soň gidip gördi, göç edarasyndan şu kagyzy aldy, ine şu ýerde ine. 24-nji oktýabrda meniň kimligim iptal edilen. Kim tarapyndan Ankarada Büyük ilçilik, ýagny Türkmenistanyň ilçihanasyndan karar alnyp, prowokasion eýlem, ýagny prowokasiýa edýär diýip, adamlary kyşgyrtýar diýip, maňa şunuň ýaly edip meniň bir aýdan soň kimligimi alanymdan bir aýdan soň meniň kimligimi iptal edipler. Iptal karar taryhy hem 29-njy awgust. Keminäni alyp gidenden soň men köp Kemine hakynda köp gepleşikler edip başladym. Şu wagta deňk gelýär. Şu wagta deňk gelýär awgust.